Men aýdýan hemişe. Eger-de maşgalaň bilen durmuş durby oňuşmasaň, resmi tarapdan aýryl-da başga birini al. Ýöne bir topar maşgalany jaýyňda saklap, baryp keýpihonlyk edip, bir topar maşgala Päl-adyllyk edip, zelel ýetirýär. Bagtly etjek bolsaňyz, bir maşgalany bagtly etmeli. Beýdip, ondan oňa tazy ýaly ylgap ýören bolmaly däl türkmen. Hudaýa hemmäňiz uýýandygyňyza ynanýaňyz dälmi? Hudaýa ynanýan bolsaňyz, Hudaýa ynanyp, bir haramlygyň nämedigini şo aýdýar-a. Dirikäňiz gözüňize görkezerin ne haram eden haramlygyňyzy. Köpüsine görkezýärem ana Gurbany nämedir öýdýäň? Ana etdi, etjegini etdi, ine dirikä-de gözüne görkezýär Allah Tagala. Sen haramlyk etdiň, ana indi barana halkam saňa seredip dur diýýär. Hiç ýeňizem sypmaýaňyz.